Halkara Sevda ve Hizmetler adlı sergi yarmarkası kimde Türkmenistan'ın halkara ölümlerine layık gelen hil 3. adlı halkara masada ödeyişine başladı. Bu forum önümlerin ve hizmetlerin hilini yokurlandırmakta halkara hizmettaşlığını ödar bekvetli Sevda katnaşıkları östürmek için gen mümkünçülükler açıyor. Yerilen Sevda Senat idarasına joşgyny aydym sağda çykyşlar ýaýlananlarly. Bu ýere Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary, ýurdumynyň ministrlikläriniň we pudoklaryň dolanýan idaralarynyň ýol başlary, daşary ýurtlaryň we halkara goramalarynyň ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalarynyň ýol başlary, jemgyýetçilik goramalarynyň hemde köpçülikleriň habar berişleri wekilleri ýanlananlar. Sonra bir yerde devlet başlamından halkara sevda ve hizmetler adlı sergi yarmarkatyna hemde Türkmenistana halkara ölümlerine layık gelen hil 3. adlı halkara maslahatyna atnajlary iwene gutlagy ulun silendiňlerni. Hormat prezidentimiz bu giň we şoly çärelerin halkara sevdany ösdürmekde, hizmetler ulgamany kämilleşdirmekde, ilim we tehnologiýanyň gadananlaryny önemsiz ornaşdyrmak esasyna ýokary hilli ekologiýa taýdan arasda halkara ülümlerine layık gelen haritleri dünýä bazarlaryna ilerletmekde uly ähmiýete eýe boljak onu anammelerdi. Sonra çäreler atnaşan köp sanly mihmanlar sergi meýdançasyna ýaýlananylan diýwarlyklaryny tanışdylar. Olarda görkezilýän dörli görnüşli baý haritler ýurdumyzda ykdysady özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdym beýany bolup, bu ýere gelýänlerde uly gyzyklanma döredýär. Sergi meýdança we halkara maslahaty ýurdumynyň döwlet hemde hususy düzümlerle bir katarda daşary döwletleriň 30-dan gowragyndan wekiller gatnaşýarlar. Olaryň köpüsi şeýledeki sergide öz iş ugurlary bilen ýakyndan tanışdyrýan sergi diýwarlyklaryndan ýaýlananlardylar. Maliýe düzümleri hemde dörli ugurlara degişli haritlaryny Türkmen bazaryna hödürleýän, şol sany Türkmenistany ozurlan işläp gelýän kompaniýalar şolaryň hatarnadyr. Sergide ýurdumynyň we daşary döwletleriň 140-dan gowra kompaniýalary hemde halkara düzümleri, öz işleri we hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri bilen bu ýere gelýänleri tanışdyrýarlar. Köp ugurly sergi Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň başlangyçlary esaslandyrylan hemde Sewitde akylly şäher konsepsiýasyna eýe bolan arkadaş şäherine üstünlikli geçirilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň durnukly ösüş boýunça ministrler derejesindäki 1-nji forum atnaşan daşary ýurtly mihmanlaryň baryp gördüler. Sergide ýerleşdirilen durly önümler mihmanlarda uly gyzyklanma döretdi. Daşary ýurtly mihmanlar şolary ýaly giň we şoly serge atnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyda hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş we hoşarlyk sözlerini aýtdylar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň ýurdumyzda bar bolan eger uly mümkinçilikleriň netijeli peýdalanmagynyň hasabyna milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýalaşdyrmak, täze önümçilik toplumlaryny döretmek, eşerki bazary ýerli önümler bilen bolýan üpjün etmek boýunça öňden görjülükli başlangyçlaryň häzirki döwürde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde milli ykdysadyýetimiz okuny ösüşe eýe bolýar. Giňgerimli özgertmeler maksatnamalarynyň çäklerini daşary ýurtlardan getirilen önümleriň orun tutýan haritlaryň önümçiligi barka artyp, ýurdumynyň eksport gowatlyklary ýerigidäl ýokarlanýar. Şunda öňdirilen önümleriň ýokary halkara ölçeglere laýyk gelmegi möhüm talaplaryň biri bolup durýar. Ýokary tehnologiýalary esaslanýan senagat düzümleriniň, kärhanalaryň ýerigidäli gurulmagy, ýokary hili önümleriň öňdirilmegini, iş şertleriniň gowlandyrylmagyny we ekologiýa awadançylygyny üpjün edýär. Türkmenistana bütün dünýä sevda guramasyna işçiň synçy derejesiniň berilmegi, dünýäniň häzirki zaman ykdysady ulgamynyň ýörelgelerini ornaşdyrmak, ýurdumyzda öňdirilen önümleriň halkara bazarlarda bäsleşige okyp bolmagyny ýokarlandyrmak üçin giň mümkinçilikler döredýär. Arkadaly Gahrman serdarymyň ýol başlygyna daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleri öňlermek, oba gojalygyny gaýtadan işleýän önümçiligi ösdürmek we türkmen ykdysadyýety üçin täze senagat ugurlaryny döretmek boýunça ýaýlananylan giň şol işler netijesinde ýurdumyzda çykarylýan uly üstegiden peýdalanýan bäsleşige okyply önümleriň sany we barha giňelýär. Gözden geçirilişde hödürlenýän ýurdumynyň azyk senagatynyň täze önümleri munyň aýdym tutamadydyr. Soňky bir näçe ýylyň dowamyna Türkmenistana ýeri sewda we sewda diňjaş merkezleriniň ençemesi açyldy. Sewdany goramakda da öňe gidişlikler gazanyldy.
Döwrewap sewda merkezlerine bezemek bolurdy. Hyzmatlary ködürlemek häzirki zaman Ýewropa derejesine laýyk gelýär. Paýtagtymyzda iri halkara sewda şirketler gelýär. Dünya ykdysadyna bolup geçen esasy özgörüşlikleri nazar almak bilen Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmek degişli maksatnamasy işlenip taýýarlandy. Bu maksatnama milli ykdysadymyzyň bäsleşe okuyup bolmagyny pogtalandyrmaga, ilaatymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirlendir. Şunda eksport uğurlayı hemde daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan ýokary netijeli hemde ekologiýa taýdan arasynda önümçilikleri döretmäge, ähli produktlara, innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmaga, olary çeýniki taýdan täzeden enjamlaşdyrmaga aýratyn ünsürler. Bazar gatnaşyklaryny telekeçilik ösdürmek bu maksatnamanyň möhüm uğur bolup durýar. Onda ykdysadyň hususy ulgamyna keçi orta we iri senaat kärhanalarynyň ýüzlerçesini hemde daşary ýurt we bilelikdäki kärhanalary paýdarlar jemgyýetlerini döretmek gözden tutulýar. Häzir işleýän döwlet kärhanalaryny hususlaşdyrmak gözden tutulýar. Bularyň ählisi ýurdumyzyň maýy goýmagatda özüne çekijiligini ýokarlandyrmaga, ilaatymyzyň hal ýagdaýyny hasa gowlandyrmaga ýardam eder. Raýatlarymyzyň awadançylygy satyn alş işçiligini şertlendirýär. Türkmenistana daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň meçhurynyň epesli azalmagy bilen birlikde içerki sewdanyň meçhur artýar. Böyle harit dolanýyşy durnukly ýokarlanýar. Halkyň sarp edýän haritlarynyň çykarylýan meçhurlarynyň ýeňil we azyk senatynyň önümçilik gowwatlyklarynyň artdyrylmagy bilen birlikde hyzmatlar ulgamyny we sewdany ösdürmäge iri maýy goýumlary gönükdirilýär. Täze sewda merkezleri döwrewap enjamlar bilen enjamlaşdyrylýar. Olar ýyratymyda hemde ýurdumyza gelýän daşary ýurtlara edilýän hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrýarlar. Diýarymyza gelýän mihmanlaryň sany bolsa ýyl saýyn artýar. Hormatly prezidentimiň amala aşarýan durmuş ykdysady özgertmeleri halk hojalyk toplamynyň işine bazar guralarynyň hemde ýöregelerini ornaşdyrmagy ýurdumyzyň ykdysady taýdan okuny ösmegine ýardam etdi. Munyň özü içerki sewdanyň hem okuny ösmegine öz beýany tapdy. Sewda ulgamyna bäsleşe okuyuply ýagdaý emeli geldi. Telekeçilik işçiligi aýdyň ýüze çykdy. İşeýligi guramaň hemde hyzmatlary ködürlemäň döwrewap usullary peýda boldy. Gahryman arkadamyzyň biniýadyny berkden tutan özgertmeleri netijesinde ýurdumynyň içerki we daşarky sewdasynyň gowwatlyklarynyň netijeli peýdalanylmagy degişli döwrüň ösmegine hemde ýurdumynyň diýip bolan haritlarynyň bäsleşige okuyup bolanyň ýokarlandyrylmagyny we ilmiň gazananlaryny ulanmak arkaly öňdürýän önümleriň görnüşleriniň giňildirilmegi şertlendirdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman arkadamyzyň belişi ýaly ähli uğurlary boýunça sewda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ýurdumyz ägert uly mümkinçiliklere eýdir. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylygymyz ykdysadyň esasy podoklarına hemde onuň okun üsýan ulgamlaryna özara gatnaşyklaryň täze görnüşlerini gözlemek wajypdygyny taýýar hemde podong öňünde ýurdumyzda öňdürýän haritlaryň daşary ýurtlara iýerleýän meşhurlaryny artdyrmak, daşary ýurtlar hyzmatdaşlary bilen afnaşykly daşary ykdysady gatnaşyklar ýola goýmak, sewda ulgamyna daşary ýurtlaryň iň gowy tejribesini özleşdirmek babatda daşary bazarlaryň isleglerini hemde mümkinçilikleri öwrenmek boýunça wedipeler goýýar. Haritlaryň köp görnüşli hemde ýokary hilli we ekologiýa taýdan arasy bolmagy, hormatly prezidentimiň halkymyň ýaşaýyş durmuşy üçin has oňoýly şertleri döretmäge gönükdirilen durmuş ugurly siýasatynyň aýdyň netijelerini berdi. Hususy podaga ösdürmek, milli ykdysadetde onuň elýän ornuny ýokarlandyrmak, telekeçilik başlangyçlaryny gollamak amala aşyrylýan durmuş ugurly siýasatyň iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu babata anyk bolýan giň garymly işler türkmen işeýwerlerine daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň orun tutýan ödünleri öňdürmäge, şeýle-de ýurdumynyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak uğrundaky tagallarlara münasip goşuntlary goşmagy höwüslendirýär. Beýtarap ýurdumynyň arap barýan açyk kapylar siýasatynyň çäklerini, diýarymyň telekeçilerine daşary ýurtlaryň işeýwerleri bilen özara berkbetli hyzmatdaşlygy hasa ösdürmek üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Muňa Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplarynyň şany 30 ýyllyk bayramyna wetlenýän halkara parahaçylyk we anaşmak ýyluna geçirilýän halkara şäherleriň musalyna da aýdyň göz ýetirmek bolýar.
Şu gezeki sergi we halkara maslahaty milli iqtisadiýetimize hususy podun paýynyň barha artýan häzirki şertlerini döwleti daxily düzümler bilen birlikde hususy karhanalara öňürýän önümlerini we ködürlýän hyzmatlaryny dünýä bazarlaryna çykarmak, daşary ýurt maýy goýunlaryny çekmek önümçiligi halkara hil standartlarynyň ornaşdyrylmagyny halkara hyzmatdaşlarynyň ösdürmek üçin amatly şertler döredýär. O hocalyk önümlerini öňürji telekeçiler we daýhan hojalyklary döwletimiz tarapyndan döredilýän amatly şertlerden netijeli peýdalanmak bilen bakça, gök we mewe önümleriň önümçiligini iri-iri artdyrýarlar. Sergide ýurdumyň we daşary döwletleriň elektron sewda platformalarynyň aýratynlyklary ködürlýän hyzmatları bilen taşdyrylýar. Sergide daşary ýurt kompaniýalary we ilçihanalary hem işçen gatnaşyp türkmen bazaryna ködürlýän harytlary we hyzmatlary bilen taşdyrýarlar. Şu gezeki sergi Türkiýanyň we Malaziýanyň öňünde barjy ýokary goý mekdeplerine bilim almak isleýän ýaşlara giňişleýän maglumat almak üçin hem amatly şertler döredýär. Bu ýerde ýeýwanlanan sergi ýywalyklaryna bilim ulgamynyň hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri giňişleýän taşdyrylýar. Umuman sergi ýarmarka dörli ugurlarda özara behwetli hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ýurdumyň şol sany daşary döwletleriň kompaniýalaryna amatly şertleri döredýär. Halkara forum özüniň dörli çäglerine baý maksatnamasy bilen aýrytyn tapatlanýar.